her bir hizmet ediyen toymy öz toymaly kabul ediyen şonna hiç şeýle kençilik bolanok. Düşmana haybat odunnu sana baryan hayda kim hovlup sana seredenler durduňup sana seredenler dişläp durdodun sen başyma belaýyny kapanyňa düşema oduzja men bola. Mar welaýetinde toy soňmak kynmy? Yok, Mar welaýatyny toý soňmak şeýle aňsat. Şun ýaly bamy görünür Ankara ýamy wagtalya tagat ýaly durşuna iş berýämi içiňi bişirýämi Allah jana şükür yeni bir jogapkärçilikli toyu tamamladık. Toy diýsen gowully gurbaş diňläl gel. Muratşan, toyam sowduk sağmança näil boldy? Aýtdym men sana näil boljagyny. Gaty-gaty toýlaryň biri boldy. Mary hemişe şadyan toýlar bilen.